Gahryman ýaş oglumyz Süleýman jana bagyşlanýar. Gujurly göreşbaz, ýagyrnysy ýere degmedik, Türkmeniň merd ogly Süleýman jany ýitirdik. Mertlik görkezip, duşmana boýun egmedik, Türkmeniň merd ogly Süleýman jany ýitirdik. 14 ýaşly ady belli beýik pälwany ýitirdik. Diktator ýaş başyna ajal oýnuny gurdy, Ýykylmady, gorkmady ol, mert durdy. Bigaýrat garyndaşyn ýere bulap urdy, Türkmeniň merd ogly Süleýman jany ýitirdik, Dünýäden doýmadyk. Ýaş juwany ýitirdik. Gysganyp seniň şöhrat-şanyňa, Nädip dözdirer ol şirin janyňa. Günäkärleri taparys, goýbereris ýanyňa. Türkmeniň merd ogly Süleýman jany ýitirdik. Entäk sürülmedik döwür-döwrany ýitirdik. 14 ýaşda entäk sen nämäni gördüň? Biwagt gelen ajala gursajygyňy gerdiň. Bütin türkmen çekýär seniň aýralyk derdiň, Türkmeniň merd ogly Süleýman jany ýitirdik. Mertligiň simwoly Şir arslany ýitirdik. Ýitirdik bu dünýä gaýdyp gelmez indi, Gözün açyp gitdi aramyzda hiç gülmez indi. Aryň alyrys, pälwanlar ölmez indi, Türkmeniň merd ogly Süleýman jany ýitirdik. Ene-ata derdini jan dermany ýitirdik. Başardy türkmeniň başarmajak işini, Ajal öňünde mert durup, gerip ol döşüni. Binýady diýer gahardan gysyp dur dişini, Türkmeniň merd ogly Süleýman jany ýitirdik. Dymyp oturyp biz indi din-imany ýitirdik.